Bügün ýene şu geçen gepleşik etdik. Ýurtuň içindeki ýalňyş düşünjelerdir. Şunuň yzyny dowam ederis. Näme üçin diýende ildeşlerimiz aýtjak zatlarymyz köpdi-de aýdyp ýetişmedik. Wagtymyz çekli bolany üçin dedi. Şunuň üçin haýyşlar üstüne gepleşimizi ýene şu şu motiwde dowam ederis. Soň gepleşigiň soňunda ýene bir sany soragym bar. Bu soragy soňunda aýdaryn soňra oňa göre jogap berersiz. Ýigitler, ildeşler, haýsyňyza ýene söz berin. Siz aýtjak zadymyz köp dediňiz, şuňa indi aýdyp dowam etsek. Çünki ildeşlerimizden hem o kommentariýalar okaýan ildeşler, video izleýän ildeşlerimizden hem haýyş geldi. Şuny şu gepleşigi dowam ediň diýip, şuňa şonuň üçin dowam edýäs. Ine e, aýdýarlar ya e, şu şu soragy ýene bir tekrarlaýyn. Ýurtuň içinde şuň ýaly bir ýalňyş düşünje bar. Ine ýurtuň daşyna çykan aýal gyzlarymyzy, zenanlary e, ýurtuň daşyna çykan soň bozulýarlar. Ýagny ýalňyş ýola girýärler. E, köpräm maşgalalary bozulýar. Ine şular hakynda. Şuň ýaly ýalňyş düşünjeler hakynda. Kim söz aljak? Men şu ýerde söz alyp, e, imенно şu pikire goşulmak üçin men şu ýaýyna goşuldym-da. Ýaýyny alanyňyz üçin hem köp sag boluň. E, şu köpüsem şu taýa gelenler e, aýrylyşan-da, ärinden aýrylyşan i köpüsiniň hem çagasy aýalynyň, şu aýal maşgalanyň boýnuna galan aýallar gelip işläp ýörende. Amma biz hemme zady öz gözümiz bilen biz görýäs. Ýani e, şu taýa gelip giden e, neredeyse Türkmenistanyň e, ilatynyň %65 prosenti gelip gitdi de Türkiýeye. Yani bunlar yani jelep bolup ýürgen, yani bozulup ýürgen diýen gepi nirden tapýarlar? Ya tam tersine bäreye gelip çoluğunu, çocuğunu, beçelerini ekläp ýürgen adamlar yani elinden öpülmeli adamlar. Daha çagasyny ekläp şu gara zähmet bilen dizlerini ýara edip işläp ýören adamlaryň elinden öpmeli. Bu biziň erkekler. Yani, e, men pikirimçe şu taýa gelip işläp giden aýallarymyz e, iň medeniýetli, iň akkuratny e, aýallar diýip pikir edýän. Dogry, sag boluň. Salam ildeşler. Salam Umide hanım. Yiğitler size de salam. Ho men soraňyza jaňky temaya geçmezden öň bir ildeşimiz maňa sorapdyr da maşyn alsaň öýüň bolsa näme begenmeýäňmi diýip. Herhalde bu ildeşimiz düşünmändir nemeye. Sesim gelmedimi ýa? Yani kommentariýada ýazan dogrymy? Men hem okadym. Hawa. Kommentariýada ýazypdyr. Indi şu ildeşimiz doly düşünmändir herhalde. Hmm. Indi serediň ildeş. E, näme üçin begenmeýän? Öň bardy. Bar zadymam bir garadym elde hiç zat galmady. Bar olan hem e, ýalan boldy. Şoň ýaly diýeýin. Indi ýalan boldy diýilse, e, şu bardy. Özüm aldalaýan ýaly bolýan. Häzir men ýene maşyn alyn, öý alyn. Meselem, maşyn aldym. Öý gaýy saklaýar. Her adymda hem gaýy bar. Bular bolsa birisinden sypsaň ikinjisi sagyp durupdyrlar-da gepiň gysgasy. Ondan soň öýüň bolanda neme, öýümiz ýok emes, öňem bardy. Bakyp bilmänsoň, iş bolmaýandan soň mejbur ýurduň daşyna çykmaly bolduk. Soň şuňa indi size nähiliräk düşündirsem, ene şu ýerde şu taýda köp olanlar bar, maşgalasy bilen, aýaly bilen işläp ýörýände Türkiýede meselem. Indi şular maşynam aldy, öýem etdiler. Öýi bar, maşyny bar. Ýenem gidenden geleni tiz boldy-da, pasportlaryny täzeläp ýene geldiler şular. Indi şular ýaly menem özümi aldalaýynmy, ildeşim? Aýdyň siz. Ha, öýi bardy, e, öýi boldy, maşyny boldy, ýenem yzyna geldiler. Indi şunuň öýüň içinde e, ýaňky bagtly çagalaryň ýanynda ýaşamaly adam dälmi şu adam meselem? E, tam tersine ýenem gelediler işlemeye bäriye. Şuny indi ýani millionlar desem hem ýalňyş bolmaz, milliondan hem geçendir şoň ýaly durumdaky ildeşlerimiz. Gidip gel otuplar, gidip gel otuplar. Hiç hiç çykmadyklary hem çykyp gaýtjak boltan şolaryň hem öýi bar mene meselem. Öýi öýi barlar hem çykyp gaýda oturanda. Indi şolaryň ýalňyşyny men hem gaýtalaýynmy? Özüňiz pikirlenip görüň. E, meýli baýlygyň bar, puluň bar, zadyň bar. O e, bu zatlar indi korajak hak hukuk kanun barmy? Ýok. Barmy Türkmenistanda? Ýok. Iş güjüň barmy? Ýok. Hemme zat gazymyzyň ýüzünden bizler garyp galdyryldyk, jahil galdyryldyk, ýurt deşine hem gysylyp çykaryldyk. O käbirisi aýdady-da maňa, Sesiňi çykarma diýdi, işiňe diýip ýürüber şusterçilik edip peýdaňy bilip diýdi. A-how şusterçilik edeniňem bir günlükdir, iki günlükdir. Şuster täze şuster çykanda, güýçliräk şuster çykansoň näme etmeli o işleri? Ýenem özüňi aldalaýanyň bolmy? Indi diýjek bolanyma düşünendirňiz ildeşim. Soraňyza şeýle jogap berim. Hawa, sözi berdim, geçirdim size ýigitler. Dogry aýdýaňyz. Häzir ine ýurtuň içinden alyp alýan habarlarymyza görä ine bärde meselem äri içerde galan bolsa bärde öýjäz gurýarlar ýöne aýaly öýüne Ine Türkmenistana baransoň görýär. Ýani äri başga biri bilen ýaşap ýören, çagalary dagylyp giden. Ine şuny ýaly. Äri bärde bolsa ýa-da aýaly aňyrda galan bolsa jaýyny zatyny kuransoň ine şuny ýaly habarlar nemeler alyp bozup gidýärler maşgalalary. Hawa, hawa, bozulyp oturan maşgalalar ýetik. Meselem, indi käbir zatlary aýtmagam neme-de, soň özlerindenem soradym, meselem, oglanlaryň bir-iki sanysyndan. E, seniň şu bolan durumyňy, düşen ýagdaýyňy men aýtjakman diýdim. Bolýa, aýdyber dedi. Sebäp dedi, meniň gaýtalaýan ýalňyşymy dedi, bizden soňky nesiller gaýtalamasyn, sen aýdyp ber, nimem bilen aýdyp ber dedi. Şoňa geçsem, şu şu 2018-de mi 17-niň soňunda Türkiýä gelipdir, er-aýal ikisi işlemeye. Hem bilmedim, 4 hojalyk, 4-5, 7-8 adam bolup ýaşapdyrlar, zat edipdirler. Oglan ertir işe gidedi, giçlik geledi, ýadaw gelip ýatady, işe gidedi, gelip ýatady. Näme, hemmämiziň, hemmesiniň hem düşünjesi işlemeye geldik. Özleri hem soňuna çenli hem ekonom edediler, ýaňky puluny gysyp, iýmen, içmen. E, karoçi, neme bolupdyr-da, bu aýaly bilen aýrylyşan. Aradan bir dört-beş ýyl geçensoň ýaňky oglanyň hem aýaly sud Türkiýede suda beredi aýaly. Neme razwoda suda beripdir. Bolýa Türkiýede ne şurada haýsy bir ýere suda bardy bu oglan. Suda baran wagty aýaly bir türk watandaşy. Türk bolsa hem meýli deseň kürt ekende. Meýli kürtler hem bir adam-da emma diýjek oturanym zorluk çekip gaýdan da bir iki hepde dagy ýaňky özüne gel bilmin öýünden hem çykmyn sen bize baryp düşündirip bor näme dese indi ýalňyşlyk goýran ýalňyşlygyň şu aýaly getirmeli däl ekeniň şu taýa oňa zat bat diýip e biraz göwünlik beren boldyk emma şu ömürlik galdy ýanyna indi ogly bar gyzy bar çagalary bar aňyrda indi şolaram bolsa serediň ene gyzy enesiniň hem atasynyň hem mähirini görmän ulalyp oturanda oglum dedi gepleşjek bolsamam gelmedi dedi ýa gyzym dedi gel gidediler dedi ejem bahyr gel dädeň jaňa tutan kakaň jaňa tutan dep dedi çagyrady gelmediler dedi indi bu bu agyr ýagdaýlary bedip daşamaly bir bir nesilden nesile geçirmeli ama bir ýerde dur demegimiz hem gerekdir. Ha şuna Arslan men şu size bir zat aýdyp geçeyim-de. Siz aýtdyňyz hatynyňyzda. Men aýdaman erkekleriň şu boluşy şu bolsa, ýani öýlenme hatyn tap bilmediler Türkmenistan içinde-de. Hiç haçanam. Ýani ýaňky gepimiň hem Türkmenistanyň ilatynyň %65 prosenti Türkiýäni görüp gitdi. 20 ýylyň içinde. E, şo görüp gidenler aýtsyn-da, yani türkmen türkmen dek, türkmen aýallary dek hyzmatkär adam semýasyna, maşgala Türkiýede barmy? Türkiýede barmy? We men şo türk bilen öýlenen e, bir aýalyň äri äri aňlatdy-da. E dedi, men onuň hyzmatyndan dedi, ikinji aýal bolup biziň türkmeni alýar. Şu aňlatýar-da, men dedi, onuň hyzmatyny görüp dedi, gözüm ýaşarýar diýýär. E, kendisini düşünmüyor, meni düşünýär diýip aňlat, düşündirýär-de. A bizerinki näme? Bizerinki üstünde tiýak, iki stakan arak içip sögünçler, iň ýagşy gepi eneňi palan edi. Ýani bu harakter bilen, ýani bu bu boş kelle bilen dowam etseler, ýani öýlenmeye ileride hatyn tapyp bilmediler. Bizäni türkmen ýigitler-de köpüsi. Şurada hazır aýdýarlar ýa, ýurtun içine ýurtdan çykan aýal gyzlarymyzy bozulýar ine şu düşünjede. Ýöne şu e, Sapara her gezek aýdyp geçe ekran e, näme portretiň arkasyny görüp bilmeýär, uly suratyň arkasyny görüp bilmeýärler diýýärler aýna şu. E, şu aýal gyzlarymyz näme üçin ýurtuň içinden çykyp gidýär, näme sebäpden gidýär, näme üçin bozuldy diýip aýdýas. Näme ýagdaýda näme üçin bozulýarlar diýip özüne sorak soramaýarlar. Üstden geçýärler. Ýurtdan çykýarmyş zenanlar bozulýarmyş. Sebäbi näme üçin? Näme üçin gidýärler? Näme üçin maşgalasyny taşlap, näme üçin gidýärler diýip soramaýarlar. Munuň sebäbini aramaýarlar. Hawa, biz garaň mene hazyrem köp zady netijesi bilen gündüz de tutmuzda. Günü görüp bilmeden hep zeň oglanlaram bu bir yandan cahil kaldırılanımız üçin ve soňam bizlerde ene atadan şu düşünje bar. Oğlum bir zat görseň, bir zat eşitseň men bilem yok dep aýt dedi. Ene şu eşör iň ýalňyş ýerimiz şu bizleriň. Näme üçin görüp duran zadymyzy aýtmaýaly, näme üçin bilip duran zadymyzy dile getirmeýeli? Bu dile getirmeseň bu problemany yok ýaly bolady dedi. Sapar aga dogry aýdady. Yok ýaly hem gezip müzemde aslynda kara otursak problemamyz ýetik eken bizleriň. Indi şunda şurada şu zat barda. Häzirem ýaňky e, Näme üçin ýurt daşyna çykmaya näme sebäp boldy diýsiz, ulular meselem de 90-da ene şu 90-njy ýyllarda, 2000-nji ýyllarda 30, 35, 40 ýaşyndaky ýigitler içinde naýbaşylary geraýyna oturtyryldy. Galany hem bolsa ondan galany hem e, her hili zakonlar çykardylar da indi iki adam uruşsa ikisine hem jezasy bar. Ştraf töledi. Ýa bolmasa 15 ýyl ýatyp durady. Hiç Hiç neme bolmasa bir ýarym ýyl türmede ýatyp çykady. Ene şu zatlar, ene şu ýigitleriň e, ortaya çykmazlygyny obespeçit edipdi deýin de. Şu ortaya çykmazlyk üçin edilen işler bu. A bunu etmeye indi şu taýyna serediň. Şunu etmeye pul berip işe baranlar bar. Bu ors pagonlylar deýin. Şu hem özümüzün içinde, özümüzün içimizde Bizde ösen oglanlar bes edip bardy şu işi etmeye. Bu miliseleriň hem şu pagonlylaryň hem köpüsiniň karyndaşy şu taýda ya mana meselem. Şolar käbiri jaň edip hem aýtdylar da şu syýasata garyşma palan diýip de meselem. Indi şolara hem bir aýdyp geçeýin de eger de şördeki ýürüýen şo pagonlylaryň garyndaşlary şörde işlep ýürüýen maşgalasyndan aýrylan, e, aýalyny ýitiren, ýene bir hemme problemi bar da şolar şu taýda düşünen wagty şo garyndaşlarynyň özlerini, ýa-ni pagonlylaryň özlerini şo garyndaşlarynyň özleri ýok eder. O, o hem %100 görünüp duran zat. Sebäp şolaryň eli bilen edildi. Şu şularyň maşgalasyndan çykmasy, ogul gyzyndan mähir almazlygy ýa bermezligi, o enesi atasynyň merekesine, jenazasyna baryp bilmedikleri hemme zat şolaryň eli bilen edildi-de. Entek e, indi indi bu şu meselelere düşünip başlady bizleriň köp ildeşlerimiz-de. Başga zatlaram aýtjakdym, uçdy size bereýin-de sözümi. Şurada Melik ildeşimizden var. Eğer mümkünçiliği varsa girse söz alsa. Salam ildeşlerim, hanymlar, begler. Indi bi şu wagt ýaňy bir Arslanyň bir gürrüňinden men birazajygam bir degişme aýdaýyn şu taýda. Aklyma şol ýadyma düşýär welin hem gülkim gelýär. Arslan menä şunça ýyl işläp bir oýunjak maşynam alybilmedim. Indi şony aýdaýyn. Maşyn aldyň ne, almadyň ne. Ol e, bu ýalňyş düşünjeler indi men bir zatdan mysal getirmek isleýän. Mysal üçin aýdaly, ýaňy aýtdyk bir sebäbi näme şoň sebäbini aramaýarlar. Näme sebäpden bozulýar zat diýdiňiz-ä şu ýerde. Mysal üçin aýdaly bir öýüňden e, ýagmyr ýagýan bolsa öýüň içinde bir suw suw damýar bir ýerden akýar diýeli. Indi bir jahyl adam bolsaň şonuň sebäbini bilmeseň gidersiň suw damýan ýere goýarsyň. Her ýagmyr ýagarynda şeýder ýörerin. Emma şony bir düşünen adam bolsa şoň sebäbini arar suw nireden gelýär? Şu ýerde ýamamalymy ýa şu ýerde şiferli Men ýerine aşagyna gap goýaryn. Onsoň indi bu diýen ýurt daşyndaky zenanlar beýle bozuk ýola gidýärler näme diýýänler ony ilki bilen ýaýratýan geçen temamyzda-da Ognur hanym belläp geçdi. Bul göz görtele dogrudan dos-dogry MHM-ler ýaýradýar bu işe. Sebäbi olar nirede bozuk aýal nirede bar, nirede narkoman şeýle-de olar bilýärler, çünki olar uçada alýarlar. Indi ildeşler, watandaşlar eger şeýle düşünýän bolsaňyz, siz olar ýaly sebäbi ýurt daşyndaky zenanlardan gözlemäňde ýurduň içinden ýagny Türkmenistandan gözläň. Biz soňky alýan habarlarymyza görä eşitýäs ýurt daşyndakylarda hiç hili problema ýok. Bozuklar hemmesi hem ýurduň içi MHM-ler tarapyndan olar bozýanam şolar. Sebäp häzir MHM-leriň haýsysyny alsaň meň tanaýanlarym köpdi, bilýänlerim bardy. Gözleri diňe şol nirede nähili ýaş gyz-gelin bar, kimde owaz Kimiň ýoldaşyndan kim aýrylyşypdyr, kimiň öýünde ýeke özi ýaşaýar, kimiň ýoldaşy ýurt daşyna işlemäne gitdi. Şolaryň yzyndalar. Görüp ýörüs, bilýäs, eşidýäs hem. Türkmenistanyň içi bolar ýaly bolmandyr, giden ildeşlerimiz gürrüň berýär, bu ýurt diýýär, wapşe diýýär, dynypdyr diýýär. O diýen nar erk galmandyr wapşe diýen. Ine biz firmalarda zatlarda işleýärdik-de mysal üçin ol Ýolöten ol näme galkynyş gaz ýatagy zat diýilýä ol gurluşy uly zawod. Şo ýerde men bir bir ýarym ýyl men milletden amerikanlar bar Hindiler bar, Filippin, Malaýziýa, her ýurtdan, Ukraina, Russiýa bar. Germaniýadan her ýerden işgärler, uzmanlar zatlar bar-da. Olar şolar ondan şäherden şäherada çykýar welin imenne oglanlaň türkmen oglanlaryň özleri pul garşylaýardylar. E muny diňe özleri edibilenok. Özleri çyksa sebäbi ony görýär ony özi tutulýar otada tutulsa MHM bir giden ştrafy bar emma MHM bilen şular dilleşip şeýle şunçarak pul bar papalam ýarysy ýa şeýle bar ýurt daşyndaky ne adamlar bar şulara gyz gerekdi şo zatlar men özüm gözli şaýat men bir ýarym ýyl işledim Ýolöten içinde şäheriň içinde o ýerbaň içinde işleýän zenanlar hem bardy tämizlikçi zat bolýanlar bardy her ýerden bardy Mary welaýatynyň haýsy etrabyndan alsaň isle Mary şäheri bolsun Murgaby bolsun her ýerden hem bardylar. Onsoň olaň içinden hemmesini bir aýakdan sürüp bolanokda indi. Içinde Ýöne akyllylary kändi, arassalary bardy şoň içinde. Ýöne halkyň içinde, oglanlaryň içinde düşünjeleri şolaryň içinde biriniň aýagy gyşyk bolsa, şolaryň hemmesem şeýle diýip düşünýärler. Adamyň bäş barmagy bir bolmaýşy ýalak, meselem eliňde bäş barmak bar-da, şolaryň her haýsynyň bir öz wezipesi bar. Ýa-da burnum sümükli diýip kesip atyp bolanok-da. Şoň üçin sebäp sebäp aramak ýok şol şeýlemişin e şeýle şeýlede dowam edýär. Ine geplerim häzirlikçe şundan ybarat dowam ediň siz. Mälik men şu bir zat aýdyp geçeýin-de ýaňy gyzlar diýdiňiz-ä şu mehemeşnikler ýa polisler şular Ogulnur Çaryýewa hem aýdyp geçdi ýa geçen 17 ýaşda tapylman başlapdy şonuň üçin 14 15 ýaşa düşüpdir diýip. Indi şular meselem kimiň gyzyny edip otyr şular zaýalap otyrlar. O halkyň gyzyny zaýalapdylar. Bular biriniň gyzy, biriniň gyz dogany, birisiniň ýenem bir zady, ýenem bir zady. Bular bu zatlar jogapkärsizlik kalat diýip pikir edip oturandyrlar. Emma gaty ýalňyş otupdylar. Bu zatlar hemşe hem soňunda jogap bermeli bolarlar. Olar özlerine eden işlerine jogap bermeli bolarlar. Nähili buýrugy bilen, nähili zady bilen bolsa hem-de. Gaty kän gyzlar zaýalapdyrlar. Tanyş bilişler gidip gelip otan şolaram aýdyp otyr. Sözüňi böleýin. Olar daşy goragsyz bolan zenanlara olara saldyrýarlar. Mysal üçin arkasynda direnip duran bir nemesi bolsa, käbirine erkekler bar düşünjeli oglanlaryň barlygyna-da şükür edýän-de, goňşusy bar bolsa Şony goraýar şo zenanasyny. Emma şoň biriniň namysyny goraýan bolsa, oňa näl düşünýärler, şuň diýýär şeýdip diýýär, şuny gorap diýýär, şuň diýýär neme edip ýör ony, может diýýär şuň özi diýýär, e şoň bile güýmenip ýörendir diýip, olar ýaly düşünjelerem bar. E gaty bir haýp bara bu adamlar, bu oglanlar bar, biz şo dereje bir mal, mal derejä geldikmi indi, şol biri gorap otyrka, Oňa-da şo nemäni şo şyltagy atyp bilýärler. Hawa. Sen dowam edersiň. Mal düşünjämi geldik dimize bu zatlar neme meň düşünişim boýunça da serediň e, kim ýalaka bolsa şo wezipe aldy. Meselem zatda hem bar köp hemme kim hem biler güçli oglanlar bolsa bilimli oglanlar bazarda taçka sürdi Ýene bir ýerde a bilmezek jahil ýaňky familiýasyny adyny ýazyp bilmedikler wezipe gazandy. Olaram okuw çok adyp ýürüpdiler, mugallym bolup ýürüpdirler. Adyny ýazyp bilmedikler. Indi gepiň kysgasy ýalakadan ýalakany has kimde güçli ýalakalygy başarsa şolar başa geldi. Soňky galan gören ýigitlerem çagalaram bolsa hä bolmalysy şudur diýip diňe ýalakalyk etmeye düşünediler bular. Ondan soňam ýaňky gyzlar jelep bolupdyr, o bu diýilýär-ä. Indi şu taýda bir gyzlara däl, oglanlara hem aýdylyp başlapdyr. Näme diýilse oglanlara, o erkek nemelere. Ýurduň içinde normalny erkekler gününi göre oturan dedi. Gününi görübilmedikler ýurduň daşyna çykdy dedi serediň. Indi şu taýda kim ýalak bolsa şolar wezipeli boldy ýenem bir zat etdi. Şolar ýurduň içinde normalny gününi görüp oturan, özüne wyždany çatan, bir namysy bolan ýigit, düşünjeli ýigitler bolsa men ýalakalyk edinmen, maňa gerek ýok diýip, ýurduň daşyna çykyp, lutşy men işleýän zat diýip, ýurduň daşyna çykdy. Indi täze şuň ýaly nimelerem tapylan, şony aýdaýyn dedim. Normalny ýigitler dedi, ýurduň içinde hem gününi görüp oturan, semýasyny hem bakyp oturan, maşyn hem alyp oturan dedi, öý hem salyp oturan dedi. Hany bizler sansyzlygymyzdanmy çykdyk ýa bizler bilmeýän, iş iş bilmeýänimiz üçinmi, kellemiz işlemeýäni üçinmi bu iş tapyp bilmedik-de bizler ýurduň daşynamy çykdyk? Ýok. Şuň ýaly ýalňyş düşünjeleri halkyň arasyna sokulyp goýarlar, bir çöp atylan tek edip. Halkam şu bilen güýmenmeli, o gazyna eýe çykmaly däl, ýenem bir zat. O, şoň ýaly wobşim, şuny aýdyn dedim. Hawa, iş ugruny taşlap munça ýyllap. Kommentariýalarda ýaňky aýdyş aýdan zadyňyz, sözüňiz ýazylýar köp. Işleji adama iş köp ýurtuň içinde hem-de. Özleri ýalta bolany üçin taşlap gaçyp gidýärler-de. Mes bolandan taşlap gidýärler-de ýazanlaram bolýar. Hawa şo nemede mesirgäp çykan ýalak-da ýurduň içinde oňa bilmän ýaly. Ýene-de hiç gazanç saglabilmedik ýa bir diňe bogazyňa ýetýär ýa şondan bir üýtgeşik bir ýa aýagyňa köwüş-ä geýibilmedik ýa üýtgeşik geýinibilmedik ýa çagalarymyzy onda-munda tatyla ýa tatyl edip ýapdyrybilmedik, gezdiribilmedik orda-burda. Onsoň o nähili iş bolýar? Boldugy däl-de diňe bogazyňa ýetse bolanok-a sen diňe iýmek-içmek bilen bolanok onda jahyl galarsyň diňe iýjek-içjek bolsaň. Hem mal mysaly sygyry boşadyp goýber meýdanda örüde otlar geler öňüne suw goý ýer içe ýene ýatar. Türkmen şo şo nämä geldi. Hem mal mysaly ol bilim almaly gezelenç etmeli bir ýa geýinmeli o zatlar ýok bir zatlar öndürmeli. Ýurtuň içinde şunuň ýaly düşünýärler. Türkiýe, ýa Türkiýe gideriz diýip, e, kim görsen ýurtuň içinde mesela Türkiýe düşünýärler bärde, ýa Türkiýe gelen soň e, jaý salarys, maşyn e, şunuň ýaly düşünýärler. Ýöne häzir, häzir ne dollar göterilen e, dollar göterildi de, ýagny bizler ine işli oturan işimiz sadece gün görmek, bärde özüň günüňi görýäň, soňam çagalaryňa ugradýaň. Sadece ýaşamak, ýagny diri kalmak diýelim, diri kalmak. Garnyňy doýurmak, diri kalmak hazirki bize işli oturanymyz. Ýagny Mälik ildeşimiz oýunjak maşynam alyp bilmedim diýip. Ine şu bizleriňkem şu. Hawa, ýaňky o oýunjak maşyn diýip, hakykatdan hem bir suwda galan maşyn alsak hem şoňa begenişip, äý maşynym bar, hamala paket alyp minen ýaly begenişip minipdiris hem-de. Galaberse hem şu şuňa hiç aklymyz çatmandyr-da. Dördünji orunda gazda dimiz. Gelip ýaňky näme üçin gazyň puly bizere gelen ýok, ýa bizere siňizdirilen ýok, şu gazyň puly halka ýetirilen ýok. Şu sorag bir aklymyza gelmändirinmi, bilmän ýa informasiýadan hakyky original informasiýalary eşitmeýänimiz üçinmi aklymyza getiribilmedimiz. Käbir wagtlar gelen ýaly bolatdy. Emma Şony Kany dördünji orundaky gazyň baýlygy gaz gazda bize baýlygymyz nirä gidip oturan bu pullar? Bizeriň hakymyz bolmaly ýa o gazdan. Bize şo wagt şo ýurduň watandaşymyz şo toprakda doguldykmyz. Toka bizere bu puly ýok. Ýaňky 2 ýyl gulluk etmeli bolsa bu näme gulluk diýdiler su armiýa. 2 ýyl esgerlik etdik. Goramaly bolsa biz goramaly, pulsuz galanam bolsa ýene biz bolmalymy? Şu, şu zatlara janyň ýanarda otur otur pikirlenseň. Biziň elimiz bilen, biziň janymyz bilen goraljak. Ýene de gelip taýagy iýmeli bolsa, horluk çekmeli bolsa bizler çekmeli halk bolup. Şuňa janyň ýanarda. Sizde söz. Ol aslan neme Ildeşim bu neme o hasabyny sorana nebitiň gazyň diýýärler ony köp adamlarda düşünje şeýle bar ekeni men käbir gyzyklanýan da oglanlardan syýasy önüm diýen düşünje bar eken ol diňe şo ýokardaky döwletleriň hökümetleriň arasyndaky alnyp satylýan şeýle bir iş oňa halk garyşmaly däl diýen biziň türkmenlerde biziň halkymyzda şo düşünjeler hem bar ekeni. Ol bir syýasy önüm. Syýasy önüm diýip bilýänler ekeni. Owo şu ýalňyş düşünjelerde ýaşapdyrys-da. Indi häzir e, biraz wagtymyz çekdi, şonuň üçin biraz gyssanýan da. Häzir e, her gezek zenanlarymyzyň e, problemalaryny aýdyp geçýäs, onlary gürrüňdeşlige çagyrýas. Ýöne gara otursak, e, bizleriň erkeklerimiz hem içi dolup giden dertden. Ya, bu ikinji gepleşigimiz haly näme gep aýdyp otursan gep ýaman köp gürrüňde gürrüňler. Şonuň üçin e, eger bu meselede başga aýtjak zadymyz gepimiz bolmasa bir sany soragym bar. Şuňa näme etseňiz izin berseňiz soragymy soraýyn. Soraň, soraň. Ine ertir Türkiýede 23 aprel çagalaryň güni. Çagalaryň güni bizlerde ine şu sorap bizleriň çagalarymyz çagalygyny ýaşaýarmy? Ýaşaýarsa nähili ýaşaýar? Ine men men öz düşünjemi aýdyp sizlere söz bermesem. Çagalar dedik ine 14, 15 ýaş, 13, 14, 15 ýaş şularam çaga girýär. Biz 13, 14 ýaşynda şuň ýaly mehemeler tarapyndan bozulýarlar, mehemeler tarapyndan satylýar, mugallymlar tarapyndan satylýar köpräk. Şuň ýaly ine şu şu çagalar seks rabstva diýilýär şuňa. Şuňa az bizleriň çagalarymyz şuňa alyp barýarlar. Şuňa geldi çagalarymyz. Soňam ine erkek çagalarymyz bar. Kanikullarda maşgalasyna pul getirmek üçin okul döwründe eýin baş özüne eýin baş almak üçin bazarlarda taçka sürýärler. Taçka sürüp gün görýärler. Pagta döwri maşgalasy üçin özüniň okuw giýim başlary üçin pul toplaýarlar. Ine şu şular hakynda barmy ine men öz pikirimi aýtdym. Sizem azajyk öz pikirleriňizi aýdyp geçseňizler. Men şu ýerde söz alyp aýdyn, Umyt hanym. Özüňiz aýdyp geçdiňiz häzir 13-14 ýaşynda bärde dediňiz, çaga hasaplanýar. 13-14 ýaşyndaky çagalar çaga hasaplanýar. Amma bizde Türkmenistanda näle? Türkmenistanda doglandan bir 6, 1 ýaş, 2 ýaşdan soňra ullakan adam bolýar da uje. Bütin hemme zat öz öz boýnuna galýar. Işte ene-atasy tap berse iýýär, bolmasa ýok. İşte pagtalara, kärendelere giden wagty yzyna tirkäp alyp gidýär. Bizim Türkmenistanda çagalyk diýen zat umuman ýok. Hiç ýok. Şunuň ýaly bir-iki ýaşdan soňra ullakan adam bolup durmuşyny ýöredýärler-de, çagalygyny wapşe görüp bilmeýärler. Her ýyl şu Türkiýede çagalar gününi özüm yzarlaýan-da. Çünki çagalara biraz düşkünligim bolany üçin çagalar günlerine etkinlikler geçirilýär. Prezident öz mejlisini çagalardan gurnaýar. Prezidentiň ýerine çaga gelibine prezident bolýar. Şunuň ýaly etkinlikler gurnaýar. Bizde Indi serediň Umyt bizlerde ýok bolmazlygynyň birinji ýok ediledi-de. Aslynda özünden özi hem döräp bilerdi any çagada zehilli çagalar. Şony hem ýok edip oturan tek zehilini orup indi ýaňky çagalar baýramy diýdiňiz. Ýa menem kän Göremen-de, ýolda izde keýinde meselem menä Türkiýede-de çagalarym, çojugym, zadym diýip nähili bir çagalaryny gorap, ýaňky begentirip bir wagtyny näçe şadyýan geçirip bilseler, şonça özleri ene-ata bagtly bolardy-da. Eger-de bizeriň şunuň ýaly çagalarymyza bir baýrammy ýa bir başga bir zat bir söz berilse-de, biziň çagalarymyz Kyn sözle deseň, ilki bilen şuny diýjegini bilemende, köp maşgalada esasanam nenem bilen dedem bir bereber bolup bir ýerde ýaşasyn diýip arzuw arman etjegini bilemende. Çünki uzakdan aýdym özümden mysal alaman. Belki geçen gepleşikde hem aýdyp geçendirim ýadymda ýok. Indi öýe pul pul ugratdy. Men az pul koýaman Dedim sen baryp alyp gaýt diýdim-de aýalyma. Soň ýaňky aýalym kiçgine oglum bilen barypdyr bular pul almana. Soň oglum aýdamyş-da, Nene dimiş, dedem şu ýere gelip pul bere gidipdir didi. E şu öýem uzak demez eddi, nime üçin öýe gelmändir didi garaň. Hiç ýadymdan çykmydy-da şu sözi oglumyň. Ýaman obidno bolady şu zatlar. Biziň çagalarymyz hiç haýsy ne begenmeyi biledi dogry düzgün. Neme diýen meselem TikToklarda zatda öňümizden çykar diýe sürpriz neme haly deno sürpriz deme ýene bir sürpriz bir sürpriz etdi soň saýat bir taraplarda hem moda edipdirler-de. Podarka eltip berediler tortmy ýene bir zatmy çagalar hiç begenmeyi bilmedi. Çünki biziň çagalarymyzy birinji özümiz hem gul düşünjede bolanymyz üçin biziň çagalarymyz hem özümiz ýaly oturymsyn agzynyň üstüne urup gorkuzyp sesiňi çykarma gepleme diýip şu sustuny basyryp basyryp. Bu begenmeli döwri ýa oýun oýnamaly döwri ony bar atyzda işlet, ony et, mal bak, ýenem bir zat et, uny et, muny et bilen bize çagalarymyzy hiç hili begentirmekmizde, begentirmeýän bilimiz. Indi hemmesi däl, bardyr içinde bir ýartysy bu zatlara düşünip oturan ildeşlerimiz. Emma hemmesiniňki däl-ä. Bir-iki bagtly çaga bolup ýetişeni bilen ýurdy kora bilmez ki bir-iki çagasy bilen ýaňky düşünjeli ýetişip bagtly bolmaly-da. E, nerişde etdim hazir sizi sözi siz ötürin sözü. Agyr bir tema, gaty agyr tema. Ýöne bu zatlary aýdyp geçmeli bizler. Bu sadece zenanlar her gezem aýdyp geçes bizler zenanlar bilen toplanyp gürrüňdeşlik edende. Ýöne sadece bizim problemamyz däl bular. Sizlere hem degişli problemalar. Şonuň üçin men bu temany şu sizleriň şu gürrüňdeşligimiziň arasynda şu ertir 23 aprel bolan çagalar günü bolan üçin şuny hem aýdyp öz düşünjeňizi aýdyň diýip şu meseleni orta atdym. Belki ildeşimiz eger aýtjak zadyňyz bar bolsa şu meselede e, söz alyp bileňiz bolmasa hem gepleşigi e, gutarmasak meni çagyryp oturanlar gystagly işde bolan bolýar. Bolýar, gysgaçyk belläp geçeýin men. Ilki bilen-ä ol geçen gezek belläp geçdim ya kimileriniň ekmegine ýag sürýän nemeler-de. Biz şol başdan indi ýaňky Arslanyň belläp geçen nemesi bizem bir wagt dört-dörtlük bir jahyl wagtymyz bizde-de şeýle düşünjeler bardy. Ýagny çagalarymyzy bir ylgasa ylgama diýen gaty bökme, oýnama bir bu ýasak, bu ýasak, muny iýme gelende iýmeli. E, şeýdip çagalarymyzyň eýýäm şol kiçjikliginden ýüregine çakýar. Indi biz özümizem ýaşadyk-da ozan, indi şol soň-soňlar oturýas, düşünýäs gaty erbet, ökünýäň-de. Oň üstesine-de mine beýdibem kimiň ejesi ýok ýurt daşynda, bulam üstüne ana Durnaň üstüne urna boldy. Onnoň bu çagalaň beýni nädip ösmeli, nädip onsoň özümiz ine gul diýip geçdiňdä çagalarymyza meni geljek neslimizem şeýdip gulçulyga taýynlaýas. Eýýäm şu wagtlar çagalaryň kellesinde düşünje olaryňam ýurt daşyna gidip gazanç etmeli diýen düşünje we soňky neslimize-de şu gulçulygy miras goýup barýas. Düşünsek, bu şeýle. Şu ýaňy aýdyp geçdiňiz-ä köpüsiniň çagalary ine ene-atasyny görüp bilmeýär. Bärde ine Türkiýede ölen näçe bir ildeşlerimiz boldy şu ýok ene-atasynyň soňunda. Soňam ýaňy şu ýerde aýdyp geçdiňiz-ä ine myhmanlar, myhmanlar üçin diýip bize çagalarymyzy näme edýäs. Özüm özüm ýaşanym ýadyma düşdi-de. Saçak düzeltip goýup çagalar görýär şuny ýöne çyk bu myhman üçin diýip çagalary şuny ýaly edip gorkuzyp näme edip jahil wagtymyzda şu. Goý ýesinler dost. Şu geljek myhman seň çagaňdan gowumy şo? Ýene ine şu ýalňyş düşünje şu dogry aýdyp gelip belläp geçdiňiz. Şu ýerde birinji bolup Ümit ildeşimiz elini kaldyrdy. Şuna söz beriň. Birinji şu zat iýedik dediňiz-ä, şuny aýdaýyn. O her täze ýyldan täze ýyla kolbasa bilen syr iýiş ýaly çagalary. Şu ýadyma düşdi. Ondan soň aýtmaly zadym bar-da, şu her kim durmuşynda ýaşagandyr da bular. Her kim ýaşagandyr. Ýagny men şu Türkmenistanyň içindeki 23 ýyllyk ömrümde uje men liçno özüm gördüm-de. Ýani en az 14-15 sanakda garyndaşlarymyň çagalaryny ýogalanyny. Öz maşgalamda boldy. Iki jigim kiçi ýaşda wagty ýogaldy. Ine, aýallarymyz has gowy bilýändir, abortlar, çaga aldyrmalar köpeldi. Biz, ýagny kanymyza, halkymyza, bir-birimize eýe çykmaly, bolmasa biz biziň nufusymyz kontrol altynda tutulýar. Ýagny hemişe öz-özüme sorag berýän, näme üçin 34 ýyllyk bir garaşsyzlygyny alan bir döwletde 34 ýyllap 5 million nufusda durup bilýär-de? Kyrýarlar, ýagny daş töweregiňize syn ediň, ýagny ölen çagalar hem kändir, oba inwalid çagalar hem kändir. Muňa biraz üns beriň, üns bermegiňizi isleýän. Näme, aýda otursak ýaman yzly-yzyna şu zynjyrlama ýaly gelip duran da düşünjeler. Ýöne bu bir näme etmeli, deşli etmeli. Arslan deşli. Hawa, Umyda hanym, sag boluň sözleriňize. Neme, men aýtjak bolatanym, soň söz bolsun. Şu ýyllikçe bizeriň bir ýenem bir iň erbet ýalňyşymyz bar. Bu özem tutuş halk bolarak bir ýalňyşymyzdyr. Näme nähili ýalňyş diýseňiz, edem bolsa, aý meniň göwnüme degenti palan ýylda diýip. O şu zatlara gile gudrat edip bir-birine gatnaşmyn arasyny kesip gatnaşygy bozup ýörýänler bar. Şu düşünjeden çykyň ildeşler. Ondan soňam siziň gahar etmeli zadyňyz siz ýurduňyza eýe çykmaýanyňyz we gazyňyzyň puluny talap etmeniňiz, ene bu zatlara gahar etmelidiriňiz ildeşler. Ene bu ýurda eýe çykmalymyz. Ene bu zatlara gaharyňyz gelse gelsin. Ama men şuny aýdyn dedim. Sag boluň. Başga söz aljak bolmasa, şurada e, gepleşimizi tamamlayalım. Şurada bizleri izleyecek, e, ildeşlerimizden izleyecek var bolsa şunun ýaly bildiğiniz e, yanlış düşünceler, yanlış düşüncelerin içinde yaşayanınız var. Köp, e, hemmemizden yanlış düşüncelerde yaşadık. Şuları kommentariyada yazıp geçseniz bizler hem şuların üstünde son e, başka ildeşlerimizi çağırıp üründeşle etsek şular hakkında. Hazırına e, şu, gelen ildeşlerimizden köp sağ olsun aytacak. Bärde belki düşünerler bu zenanların kanaly uzatdyr. Ýöne sadece zenanlara degişli däl bu problemalar. Hemmemize degişli. Ibram yani e, hemme ildeşlerimize degişli kanal da. Şunun üçin e, sizlerin geleniniz üçin hem köp köp sag bolun düşüncelerinizi aýdanlaryňyz üçin. Ya, sag bolun ildeşler size hem sag bolunlar. Yani kommentariyada Sorak yazan düşünmedim deyip sorak yazan ildeşimize hem cevap verdim deyip düşünendir de pikir edemem. Sağ Bolýar, sag boluň ildeşler.